Assalamu alaikum hormatly adamlar. TASA'nın 18-nji simpoziumuna hoş geldiňiz. Bugün bizi Chicago şäherindäki türkmenler mihman alýarlar. Olara şu wagtdan köp sag bolsun aýdýan. Dün akşam gowy garşyladylar. Bu üniversitet bölümi özleri gelip hyzmat edip berler. Waladalar üçin köp sag bolsun. Mundan öňem TASA'ny biz 2009-njy ýylda Chicago'da geçiripdik. Onda geçiren wagtymyzdan 3-nji TASA'ny standartlanmada gaty beýgeldipdiler. Mesapar hasam onuň beýgelderler diýip umyt edýän. Çykyş edýän alym talip we öz urlarynyň ustatlaryna köp sag bolsun aýdýan, hormatlap bugün gatnaşýanlyklar üçin we biziň çaklygymyzy kabul edenlikler üçin ýa-da çykyş etmek üçin bize ýüz tutanlyklar üçin. TASA 2007-den bäri öz işini her ýyl alyp barýar. Şu ýyl 18-nji geçirýär we biz hemme gatnaşyjylardan juda minnetdar. Eger siziň gollagyňyz bolmadyk bolsa, onda munşa uzawa çekmezdi. Inni wagt bollyp demem Dr. Joraýewiň kan wagtyny almalyň. Dr. Joraýew, gaýsy Joraýew özü Türkmenistanyň Sport we Turizm institutyny gutoran 2001-nji ýylda. 2008-nji ýylda University College London UCL dan Managing Archaeological Sites urunun magistraturasyny alan. Şol universitetden 2013-nji ýylda PhD-sini alan. PhD temasam Heritage Studies, Heritage and Nation Building. Özü şu Senior Research Fellow olup şol universitetde işleýär we President of ICOMOS. O arada da özü hasgiňişleýin maglumat bermäni niýetlenýän ýaly. Presentation'ın teması bolsa Space Exploration, Heritage ve Importance of Humanities. Dr. Joraýew, sag bolun gatnaşýanyňyz üçin. Saglyňyz inni has gowdur diýip umyt edýän. Sagna sizinki. Yapay köp sağ olun. Baştan ilk öğrençinden barmak ulu niyetimiz var. Çünkü hani yetiş bilmedik, bar bilmedik sağlık sebeple. Hemmenizden üçün soruyan so sebeple onun barcak deyip söz verdim de sonundan yani başartmaz şu bir de medical sebepler oyunca. Köp sağ olun men çağırın için. Vipa'nın aydışanık men şu yerden devam edecek olun. Men UCL'de işleyen University College London hazırlıkçı. Belki gelecekte başka üniversitede geçmem mümkün. Yani bugün geçecek esası çıkışım benim UCL'de ettiğin işlemde değiştirildi. Emin e-commerce filan ettiğin işlemde değişti. E-commerce diyenimizde bizim bir heritage miras taraftan, bütün dünya miras taraftan seyredenimizde ulu uğramaların birisi. Bu International Council on Monuments and Sites yadigarlıklar oyunca halkara genişleyip bilinen kurumu. Bunun ettiğin işlerle köpeğiniz belki de bütün dünya mirası diyebilirsiniz. Bütün dünya mirası hasabına, spisagına giren yadigarlıklar diyebilirsiniz. Şu an UNESCO'nun gol aslında edilse de şol işler e-commerce'nun maslahat verici kurumu hükmünde çıksa etti. Her bir bütün dünya mirası spisagına koşulan her bir yadigarlığı için e-commerce'un ekspertleri işlemeli olyalar, baha vermeli olyalar, şunu kabul etmeli mi ya da kabul etmeli değil mi diyen mesela seyretten kurumu e-commerce kurumamız. E-commerce katı kızıklı biyorik katnaşan ağzaların hemmesi volunteer hükmünde katnaşarlar, öz isleği oyunca katnaşarlar, hemmeler özünün membership feesini ya da tölevini, ağzalık tölevini töleýärler. Dünyanın ähli ulu spesialistleri miras uğrundan işleyen ya da olmasa yadigarlıklar uğrundan işleyen, arkeoloji uğrundan işleyen ähli spesialistler diýen şu gurumanın agdasy bolmagam özleriniň işiniň bir bölegi hükmünde seretýärler. Häzir künden de dekabrda alın maglumatlarymyza görä bir 12 miňe ýakyn, 11,5 miňe ýakyn agdasy var. E-commerce'yň tutuş dünýä boýunça 132 tane döwletden şol agdalar gatnaşýarlar. 253 tanyk institut hükmünde agza bolan guramalar var. Ondan başga da 113 tanyk milli komitetler var. Milli komitetler diýenimizde misal üçin esasy uly ösen döwletlerde UK bilen ýaşaýan ýerimiz Britaniýany alsak ýa-da bolmasa Amerikan Birleşen Ştatlaryny, Australiýany ýurtlar ýa Fransiýany ýurtlar alsak, o ýerlerde ähli miras işgarlarynyň hemmesi diýen bileşip şu milli komitetler döwretýärler. Olaryň etdiğin işi durly urlardan, durly taraplardan bolup biler. Her milli komitetiň içinde özüniň subkomiteler ýa-da onuň kiçiräk guramalar var. Bularyň esasy goşunty başlayan zatlarynyň birisi biziň
öz leksikonumuzda aydanımızda bir de standard setting document isteyaz. Miras urunun edilmeli işler üçün nähilem bolsa bir iş geçirilmeli ramkalar döretecek framework döretmek gerek olsa onda e-commerce'un döreden dokumentleri köplenç haritalar hükmünde köplenç rekomendasiyalar hükmünde döredilen dokumentler en esas dokumentler hükmünde hasap edilýär. Endi bulurdan işlep okuyup öğrenen adamlar için e-commerce katı belli vurama yani başkalar için kan bir belli değil. Şonun için men düşündürüşümü başlanğas yenileştirip düşündürýän o zaman bir yerde. Mundan başka da e-commerce'ın 30 sany halkara ılmy komitetleri var. Ilmy komitetlerin etýän işleri dürüldürüldürlü. Ulardan misal üçün meden turizm boyunça bir komitet var ya da olmasa daştın urların jaylar üçün bir komitet var. Şu 31 sanyk ılmy komitetin iň soňky döredlenem bizim komitetimiz halkara ılmy komitet Aerospace Heritage, Aerokosmos miras boýunça. Menem şo komitetiň prezidenti edip saýladylar. Men şoň birinji prezidenti. Şoň üçin şunu ketjek görüňiz şol urlar bilen birazcık baglanyşdyrmak istedim. Şä belki köp gatnaşýanlar üçin şu gyzykly bolar. Belki de soňundan soň haýsy urlardan okumaly diýen soru men iň köp alýan zorlugyň birisi esadan ýaşlardan şoň bilen baglanyşdyrmak isleýän birazcık. Indi bizim komitetimiz var adaydanımızda. Bizim komitetimiz bu ekspert topar hükmünde çıkış etti. Bir neçe uğurlardan gelen spesialistler var. İçimizde gurrungsuz men ýany köprak wagtyny miras bilen işleýän adamlarym bar. Ondan başga durul uğurlardan misal üçin arxitektorlar, adwokatlar, ýa-da bolmasa aeroportlar ýa-da bolmasa kosmos industriýasy bilen işleýän adamlarym bar bizim içimizde. Köprägi belli ur topara değişli adamlar olara biz o space arkeologist diýäs. Ya da olmasa kosmosun arkeologiýasy bilen miras bilen gyzyklanýan adamlar diýäs. Gaty gyzykly topar bu toparın içinde men şöyle işläplenme goşulanma gaty beğenýän gaty men üçin gyzykly urlaryň birisi. Esasy komitetiň missiýasy hökmünde bizim görýän atlamyň birisi şu aeronautical bir taraftan aviasiya boyunca hem astronautical kosmosa uçmak boyunca bar olan miras anklamak, onu gorap saklamak, onu öğrenmek hem yerin üstünde etmek şol işler hem şoňlan bir taraftan orbitada hem de daşky kosmos etmek işlerim bizim komitetimizin bir bölegi bolup durýar. Mundan başga da kosmosa hem de aviasiya değişti olan bar pikirleri adamlaryň taryhynda bolup geçen açyşlar hem öňe gidişler öwrenmek şolar anklamak bizim bir işimizin bir bölegi diýip hasap etýäs. Indi has geňişden düşündürmek üçin men şöyle 3 bölegi şertlirak 3 bölege böldüm. Şöyle düşündürmek üçin birinciden egerde yerin üstünde aviasiya değişli datlara bölsek onda misal üçin aerodromlar ýa-da bolmasa ilki uçuş enjamlarynyň ýasalan ýerleri, taýýarlanan ýerleri, olaryň öndürilen ýerleri, olaryň käwri adalarda biz on crash sites diýäs, olaryň gaty peýdaly ılmy tarapdan öwrenmek üçin aviasiýanyň hem kosmosyň ötüşinde olara değişli. Ondan başga teleskoplar ýa-da bolmasa ýygyrlama üçin ulanýan stansiýalar. Häzir günde misal üçin bütün dünýä miras spisyny seyretsek, şoň içinde 200 tane EM teleskoplardan duryan, radyo observatoriyalardan duryan ýadarlyklar bar. Adamlaryň 20-nji asyrdaky eden ulu gadançlarynyň bir bölegi hökmünde, şolar ulu ýadarlyk hökmünde hem bütün dünýä mirasyna goşulan ýadarlyklar. Mundan başga da ýerde kosmosa bölsek, onda kosmosda şu günde uçup gören emel himralar, transport sistemleri, ondan başka da space stations ya da olmasa kosmik stansiya, kosmosta yerleşen stansiyalar olaram şunun içine boşýar. Ondan başka da deep space probes, köp kosmosun çuň bölüne iýerilen analiz toplamak için iýerilen robot görnüşinde dikelilen karabrlarymyzam şunun içine boşýar. Planetary landing sites, men o mesela entek gaýdyklaryň köpräk ay barada gurrun edenimizde şu kosmos urunun enjamlamynyň gonan ýerleri, şolaryň bar düşen ýerleri hasy gyzykly ýadarlyklar hasap edilýär. Ondan başga da bizim dilimizde şeýle bir bizim leksikonumuzda intangible heritage diýen düşünje bar. Material bolmadyk miras, material däl miras bilen biraz gyzyklanýan böleklerimiz bar. Bizim içimizde işleyen ekspertlerimiziň käýir şol urlardan ulakyn işler alyp barýar. Bu ýadygarlyk ýa-da bolmasa miras diýip hasap etýän zatlarymyzyň köpüsi häzirki günde howp astynda ýerleşýän zatlar. Käbirleri taşlanıp gidilen üçin, ulanmaýanlygy üçin, käbirleri bolup duran konfliktler sebäpli, käbirleri klimatyň üýtgemegi sebäpli. Mysal üçin men şöyle 2 san surat saýladym. Birisi aşagda gören suratyňyz şu ýakynda men Kyrgyzstanda ekspedisiýada wagtym düşürdüm. Uly aerodrom SSR ýurt hökmünde bar wagty bu daşary ýurtdan esasam üsyan yurtlardan pilotları okutmak için ulanılan, harbiy pilotları okutmak için ulanılan gaty wajyply ulu olan bir yerleşen yer aerodrom ýöne häzirki günde hiç taýdan ulananok. Şoň üçin boş meydana abandonment diýenimizde taşlap gitmek diýenimizde şeýlere gäderlikler gödöňdütýär.
Yukarıda gören suratınız şu akında sürülen surat Volchansk, Kharkiv'de, Ukrayna'da uruşun, Rusiyanın basıp alışı uruşunun neticelerinin iň bir ýeterlerinin birisinde şäherin simwolu bolan ýadygarlyk, mysal üçin samolyot, hem birinji ýykylan ýadygarlyklaryň birisine girýär şu ýerde. Ondan başga da ýykylan ýadygarlyklar köp. O öлекde o dünýäniň böleginde häzirki günde uruş sebäpli ony hop aslında yerleşsin ýadygarlykymyzyň görkezmek üçin şeýleräk bir şekili bir ýerde saýlap aldym. Diňe bu zatlar däl, mundan başga da biziň tehnik industriýamyzyň üýtgemegi sebäpli hemem şahsy guramalaryň, indi döwletdäl guramalarynyň bulurlarda edilen işlere has güýçli goşulmagy sebäpli bir näçe ýadygarlyklar ýa-da bolmasa bir näçe miras elementleriniň gitmegi şu ýerde hop aslında bolmagy häzirki günde iň ýiti problemlaryň birisi bizim üçin. Indi men şuňky etjek gurumyň köprägi adamlaryň şu kosmosa tarap seredende döreden mirasy hem şonuň mazmuny, şonuň gyzyklygy biz üçin näme durýar, şonu düşündirmek isleýän, şonu görkezmek isleýän näme de bolsa biziň 100 ýyldan pesräk taryhyň içinde entek bir asram geçen ok taryhy birinji gezek Sputnik'in uçurulanyň bäri ýöne şoňa seretmezden eýen biz adamlar tökmünde gaty ummasyz üstünlikler gazanma başardyk şol. Erde şunu başga taryhda bolup geçen açyşlar bilen deňestirenimizde onda tempo boýunça, öňe gidişli boýunça deňestirsek, onja kosmosa öwrenmek, spacefaring, kosmosa yüzlenmek, gitmek has tiz bolup geçen progresläriň birisi hesap edilýär. Muňam iň açyk gowy görnän ýerleriň birisi Ay bolup durýar, ýeriň hemrasy, TV hemrasy, emel hemrasy da Ay, lunar surface ya moon. Bu hemişe de adamların gırıklanyan bölüklerinin birisinde şu yerde men iksan suratı ulandım. Köplen ulanyan suratlar birisi görsünüz anak Apollo 11 Apollo 11 astronotlarının ayın üstünde kaldıran ayağı izi. Böyleki olsa Layatollah footprints tip bilyas biz bunu. Layatollah Tanzanya'da men öň işlän yerlerimin birisi. Men öz düşüren suratım şu yerde şonun kopyası, şonun galyp hökmünde goýulyp alınan bir bölegi. 3,5-3,6 milyon yıl mundan hominidler intekal dolu adam derejesine geçmedik zincirin bir bölegi diýilip hasap edilen organizmler lavanın üstünde ýören wagty galdyrılan izler. Iň adamlaryň dünýäde galdyran izleriniň iň gadymlarynyň birisi diýip hasap etlerini atlamyz. Indi eger ikisine bir seretsek, bir tarapdan 50 ýeterli barada seretsek, kaýsyny öwrenmek saat ýa-da kaýsyny öwrenmek gyn diýip seretsek, ikisem şowur derejede gynrak. Egerde ähmiýeti boýunça seretsek, intek men o mesele ýene de gaýdyp gelerim. Onda ikisem ýene de biz üçin taryh tarapdan seredenimizde ýa-da miras tarapdan seredenimizde ikisem biziň üçin gaty, gymmatly hem gyzykly zatlaryň birisi diýip hasap etýäs. Indi munun başga da aýyň üstünde ýerleşen miras seredenimizde onda aýy öwrenmek hem onu galdyran bir näçe izde galdyran zatlar bar. Şuň günde biziň hasaplaşymyza görä aýyň üstünde bolmadan ende 300 tonnadan gowrak adam tarapyndan döredilen materiallar ýerleşýär. Olaram hemmesi biziň iň gymmatly, iň ilmi tarapdan öňde barjy diýilip hasap edilen injamlarymyz şo ýerde ýerleşýär. Mysal üçin şu ýerde ýokarda görseňiz birinji robot ýokmunda aýyň üstünde ýören enjam Lunokhod 2 şonuň modeli ýeriň üstünde ýerleşen model aýyň üstünde aktual. Aýa ýeten bölegi şonuň häzirki günde de aýyň üstünde ýerleşýär. Ondan soň bir näçe milletler, bir näçe guramlar öz tarapyndan iýeren, diňe ondan soň Lunokhotdan soň iýerilen enjamlaryň köp. Şu günlerde de egerde täzeklerde üns berseňiz, kosmosyň öwrenişi boýunça aý bir iň gyzykly ýerleriň birisi, iň hem öňde barjy guramalar şoň üstüne gonma bardy etýärler, şoň üstü bilen ondan aňryk gitmek kosmosyň mümkinçilikleri döredir diýip umyt edilýär. Şoň üçin miras tarapyndan ýa-da arkeologiýa tarapyndan seredenimizde de bu iň bir el ýeterli ýerleriň birisi hökmünde hasap edilýär. Hemem aýy öwrenmek, aýda bolan açyşlar biziň üçin hemişe adamlar üçin iň captivating imagination ýa-da biziň pikirlerimizi saklap bilen konseptlaryň biri hasap edilýär. Mysal üçin Man on the Moon aýyň üstünde duran adamyň suraty hemmeler üçin gyzykly. Oňam gelip çykyşynyň bir bölegi sebäbi adamlar tökmünde taryhda biz hemişe aý bilen gyzyklanýas. Bir näçe medeniýetlerde, ähli medeniýetlerde aý bilen baglanyşykly riwayatlar bar, aý bilen baglanyşykly kalendarda bolan belli günler bar. Tutuş adamlar taryhynda günleriň çalsyny aňlatmak üçin, howanyň üýtgetmegini aňlatmak üçin aý iň köp ulanylan kosmosdaky bar bolan bir obyekt diýilip hasap edilýär. Şoň üçin hem aý bilen gyzyklanmak hem dowam etdi. Şoň üçin hem aý bilen baglanyşykly bolan açyşlaryň hemmesi adamlar üçin has gyzykly bolmagynda galýar.
Bundan soň egerde başgarak böle geçirsek onda miras kosmosun çuňrak bölegindäki bolan miras has gyzykly diýip hasap etýäs. Mysal üçin deep space diýenimizde biz kosmosun çuň bölegine iýerilen zatlar meni eşitýäňizmi? Hello. Men näçindir tasanyň wekillerini görmem goýdum, näçindir görnenok. Ýöne men Zoom connection'y men tek işläp dur. Erkmen bolsa bir habar berse. Dowam ediver diýelim. Okey. Men dowam etjek bolan soň galyny görür. Um, Kosmosun çuň bölegine iýerilen enjamlarymyzyň köpüsi olaryň gymmatlygy, olaryň manysy, olaryň aňyrtynda bar bolan motivasiýalar hemmeler üçin has gyzykly. Hemmeler için has kızıklı olup gale hemmeler için manisi onun gatı ulakan. Tutuş gün sistemasyny öwrenmek işlerinin özü bu bir näçe döwletler tarapyndan alınıp barylan iş. Esasen 20-nji asyryň ikinji böleginde mysal üçin men şu ýerde saýlan suratlaryň birincisi Voyager häzirim tem şäherinde dowam edip edip duran adamlaryň iň uzağa iýerip bilen ýerden iň uzağa iýerip bilen obyekti predmeti bolup durýar. Soň üstünde hem şeýle golden record töredilýär. Egerde başka planetalarda ya da başka sistemalarda, başka galaksiyalarda adamy meňdes intellektual tarapdan zatlary seredip biljek haýsam bolsa bir organizm bar bolsa şolaryň düşünmek mümkin bolar ýani edilip töredilen şekiller şu golden record ýerleşýär agzyldan altyndan ýasalan ýörite ýazgyda ýa-da altyndan ýasalan diskde ýerleşýär. Onun aşagda görýän suratyňyz Venera karably eserinden uçurulan Venera'nın planeti hökmünde Venüs, Venera'nın ilkinci ya da birinci panoramasını, üstünden düşürülen panoramasını bir de iyi bilen aparat. Ondan sonra başka Venera programları var. Yani iň birinci düşürülen suratlar, iň bizim kosmos düşünüşümüzü çuňlaşdyran suratlaryň bir sürü pasay edilýär. Men de pan görüp başladım ve paylaşdylýam. Eştilýär awa. Seni elten kompýuterlama doňdurýan bir hilek karizmaň gaty agyr gelýär öýde. Yo bak. Hemişe men günah. Awa, ýöne bu sapar hani Zoom dowam etdi. Şo flow. Okay, excellent. Excellent. Böyle, ondan sonra aşağıda görülen suratlarınızın birisi, misal için Rosetta programması, Rosetta köpüğünüz, eşlentiniz European Space Agency, Avrupa'nın kosmos agentligi tarafından kometanın üstünden gondurulan bir kiçi robot encamının bir bölü, gatı kızıklı ilmi taraftan, şu an bizim okutma üçün häzirki günde mekteplerde hem yukarı ilim edaralarında ýaşlar okutmak üçin ulanýan materiallarymyzyň iň köp el ýeterli bölekleriniň birisi Rosetta programmasynyň gelip çykýar. Mundan başga da has giňişlerini seredenimizde şu zatlaryň hemmesi adamlaryň iň öňe gidip bilen bölegi diýip hasap etmek mümkin. Hem geografik tarapdan bir tarapdan, hem ilmi tarapdan, teknik tarapdan, arzu etmek tarapdan bir tarapdan seredenimizde. Näme üçin biz Voyager şonça ýyl uçmak üçin uğratmaly, näme üçin bolmasa Venera biz karably uğratmaly, surat düşürmek diýenimizde bu köpürak munyň adamlaryň pikir edip bilşi arzuwy ýa-da bolmasa isleginiň iň aňyrky araçagyny görkezýär. Şoň üçin munyň bizim dilimizde legacy diýenimizde munyň mirasy, munyň anlatýanlary şu gündäki manysy has ýokary bizim üçin diýip pikir etmek mümkin. Ondan başga, men şu ýerde bir kitaplaryň birini saýladym. Men Go kardeşim Bess O'Leary'nin ýazan kitaby adamlaryň kosmosa hereket edişiniň arheologiýasy. Iň bizim bir uly mollimlerimizden birisi Bess O'Leary egerde kim gyzyklanýan bolsa şoň ýazan kitaplaryny okusaňyz siz üçin belki gyzykly bolar. Eğer de yankını çün kosmos diye hasap etsek, indi biz son has berrak süýsürsek, öz ýanymyzda süýsürsek, onda low orbit, ýeriň daşyndaky pes orbita. Şu bizim gündelik görýän kosmosa uçurulan karabullarymyzyň köp bölegi low orbitden aňrykden ýa-da bizim ulanýan navigasiýa üçin ulanýan ýa-da kommunikasiýa üçin ulanýan serişdelerimiziň köpüsi low orbitden aňrykden. Misal üçin halkara halkara kosmos stansiýasyny alanymyzda misal hökmünde low orbitde ýerleşýän stansiýa diýilip hasap edilýär. Ýöne şoň bilen bir hatarda bulam adamlaryň teknologi tarapdan öňe gidişiniň iň ýokary bölekleriniň birisini görkezýär. Bu Alice Gorman'ın aýtýan, Alice Gorman bizim vice prezidentimiz, vice prezidentimiz, ne şu ýerden onun kitabyny gördüm, goýdum, iň
köp yerlerde iň gyzykly kitaplaryň onlugyna giren kitaplaryň birisi eger gyzyklanýan bolsaňyz muna mukap bilersiňiz gaty manyly Alice men ýakyn dostum Australiýada işleýän arkeolog, Australiýada işleýän alym. Oň aýdyşyna görä bu organically evolving cultural landscape, kultur landschaft hökmünde, meden landschaft hökmünde seredilmizde öz-özünden organik taýdan evolýusiýa geçip barýan meden landschaft diýip asaýetýär, ýeriň daşynda ýerleşen orbitan. Bunun başka da köpüňiz eslensiňiz şol orbitanyň içinde space junk diýen bir düşünje bar ýa-da bolmasa kosmosda ýaýran bir zerzebel ýa-da bolmasa kosmosda ýaýran bir musur diýen düşünje bar. Onuň sebäpleriniň birisi pes orbitada taşlanyp gidilen hiç kim ulanmayan şu ünkunde adam tarapyndan döredilen materialyň sany gaty köp. Hemmäňiz görensiňizdir animasiýalar görkezýärler. Oň nähili zýanyny getirip biljekdigini, geljekde nähili bir de kynçylyk döredip biljekli barada köp gurrun edilýän şu ünkunlarda onuň özüniň sebäpleri bar. Yerlikli sebäpler bar. O gurrunlar hakykatdan bize gerek gurrunlar. Indi Alice'in aýdyşyna görä ýa-da biziň köp işgärlerimizin köp kärdeşlerimizin aýdyşyna görä haçanda biz sol orbitany döwlen böleklerden boşatjak bolamyzda biz onu meden miras tarapdan gymmatlygyna seretmeli. Sebäbi ilk uçurulan materiallaryň, ilk uçurulan kosmos uçurulan aparatlaryň intim köp şu ýerde ýerleşýärler. Adamlaryň taryhyny, kosmos öwrenmek barada taryhyny çyndan öwrenjek bolsak, onda materiallar ýok etmek gowy pikir däldi. Olar öwrenmek, olaryň analiz etmek, ondan soň belki de pikirlenip bir netijege gelmek gowy ýol bolar diýip pikir edilýär. Mundan başga da ýeriň üstünde ýerleşen materiallaryň gatulmasy köp. Mysal üçin kosmodrom ine şu ýerde düşüren suratlar, men Baykonur kosmodromundan Gazagstandan düşürilen suratlar. Men kiçigedek şu ýere gitmek nesip etdik bir näçe ýyl mundan. Bu ýerde diňe bir karabul uçurmakdan başga karabullaryň taýýarlanyşy o ýerde özüniň inženerçilik tarapdan mirasyny biz üçin gaty gyzykly. Ondan başga harby tarapdan miras egerde onu gyzyklanýan adamlar bolsa onuň üçin olum has gyzykly. Ideologiýa tarapdan mirasy näme üçin kosmodrom şu ýerde uruldy, näme üçin kosmodrom SSR üçin ondan soň häzirki günde Gazagystan üçin ýa-da bolmasa Russiýa üçin näme gymmatly bar diýenimizde ideologiýa tarapdan o taraply öwretmek üçin, ony öwrenmek üçin, o miras düşünmek üçin has gyzykly ýerlen birisi bolup durýar. Munun başga da şeýle ýadygarlyklar, hem ýadygarlyk hem şu wagtda ulanýan ýerleriň sany ummasy köp. Mysal üçin siz häzirki günde Amerikada bolsaňyz, onda Cape Canaveral o ýerde men kardeşlerimin köpüsi gündelik iş geçirýärler. Şonuň taryhyny öwrenmek, mirasyny öwrenmek hem şonu gorap saklamak boýunça, dokumentasiýa etmek boýunça. Mysal üçin klimatyň özü üýtgemegi sebäpli o ýerde uly problemler bar. Şol wagtyň özünde bular häzirki günde ulanyp durulan yerlere değişti. O ýerde alınıp barýan işler mysal üçin launch hökmünde ýa-da kosmosa uçurmak üçin ulanýan yerler hem şowur yerler. Hem taryh tarapdan gyzykly hem şu günde edilen işler tarapdan gyzykly. Şoň üçin hem de bularyň öz tarapyndan muzeýler hem bizim Glamsekde diýip anlatýandymyz galereýalar, kitapxanalar hem bar bolan muzeýler üçin gymmatly gaty ýokary. Egerde kosmos öwrenmek üçin ýa-da bolmasa aviasiýany öwrenmek üçin bar bolan muzeýlere seretseňiz, olaryň sany ummasy köp. Mysal üçin Smithsonian Institution egerde Amerikada ýerleşen Smithsonian seretsek, şolaryň Aerokosmos muzeyi iň köp barlayan muzeýlerin birisi dünýäde, iň köp barlayan muzeýlerin birisi. Şolarda saklanýan materiallaryň sanyny gatulmasy. Baykonur wada görüň edenimizde de şurada iki muzey var, ikisi hem gaty gyzykly muzeýler. Şondan mirasyň bu tarapdan bar bolan mirasyň berýän peýdasy ondan başga. Indi ýene bir men üçin has gyzykly zatlaryň birisi ýere öwrenmek üçin ulanýan kosmos aparatlarymyz. Mysal üçin şu günde biziň arheologiýa hökmünde ýa-da bolmasa geografiýa hökmünde ýa-da bolmasa geologiýa hökmünde alyp barýan işlerimiziň köpüsi Earth Observation Satellites ýa-da ýere seretýän emelik hemralary dowlugyna bagly. Olaryň köpüsi biz üçin hiç wagt gözümizde görünmeýän elementler, görünmeýän enjamlar, ýöne olaryň döretýän materiallar biziň gündelik durmuşymyz üçin gaty wajyp. Hemmämiz üçin, diňe men üçin däl, diňe men işleýän sferam üçin däl, ýöne hemmämiz üçin egerde ilim bilen teknologiýa bilen baglanyşykly bir iş etýän bolsak, onda hemmämiz üçin şolaň etýän işler gyzykly. Şoň üçin olaryň ýeriň üstünde döretýän mirasy bir gyzykly zatlaryň birisi, ondan başga da olaryň özü miras obyekt hökmünde kosmosda galmanyň özüne ýene bir tarapdan gyzykly zatlaryň birisi pasa etýän. Egerde mysal üçin geçmişte men şurada Stonehenge'den düşüren bir suratını sayladım. Stonehenge ýanyk ýadygarlyklar kosmos bilen baglanykda ýerden kosmosa seredilip döredilen bolsa, dikelilen bolsa, onda
häzir kunda kosmosdan yere seredip biz Stonehenge ýanyk ýadygarlyklaryny analiz etdi. Solong daşdöwründe bolup geçen üýtgeşmeleri Earth Observation Satellites yere gözlemçilik etden Eymel Himralyň kömegi bilen öwrenýäs gündelikde. Min Stonehenge'de geçmişde işledim, öňe işledim. Bir näçe wagt şo ýerlerde biziň ulanýan informasiýanyň köp bölegi kosmosdan gelen informasiýa. Ýadygarlygyň öňe ilk başda kosmosa seredilip gurulan ýadygarlyk. Indi mundan başga da ýanky material däl mirasynň bir bölegi var. Men bir ýerde iki sanak element saýladym. Belki käbir adam üçin gyzykly bolmagy mümkin. Birisi Pirog Gagarin tortu. Beýleksem şu ýerde biziň bir belli public service broadcasting diýip bir gruppamyz bar. Olaň döreden Gagarin diýip döreden aýdymlarynyň birisi. Beýle zatlar hemmeňize bellidir ýadygarlyklardan başlap, salatlardan başlap gündelik aýdymlara çellik kosmos bilen aviasiýa bilen baglanyşykly zatlar. Ýöne böyle demek bilen bu mirasın hemmesi bir pozitif ya da olmasa hemmesi go miras diyen düşüncenim has öňe sürmek islämok. Başka bir tarapdan bu miras hemmesi davas edilen miras. İlk başta näme üçin kosmosa uçuşun özü başlandy diýip hasap edenimizde ol gururumsuz Cold War'nyň soğuk uruşynyň netijeleriniň birisi. İkinji jahan uruşundan soň birinji raketalar bilişimden ikinji jahan uruşynyň dowamında test edilip uçurulup başlanýar. Esasen London ýanyk şäherleri bombalamak üçin ulanılan iň effektivni, iň netijeli enjamlanan birisi raketalar. Şu raketalarning esasında da biz birinji kosmos uçan raketalar adamlar tökmünde oýlap tapýas. İkinciden egerde şo döwürdäki ýarşy göz getirsek, onda köpürak onuň ideologiýa bilen, nasionalizm bilen hem de beýleki elementler bilen great power struggle ulu döwletleriň arasynda bar bolan dawalary esaslanan zatlar. Munun başga da kosmos öwrenip başlanan we şu güne çelle kosmosdan hemisi bize bir harby tarapdan ziyan gelir diýen gorku adamlaryň arasynda hemişde bar. Egerde şu ýakynda täzepleri sereden bolsaňyz, şu tarapdan täze harby derejedäki kosmos aparatlarynyň esasen Russiýanyk ýa-da bolmasa Demokrat Koreýanyk ýurtlar tarapyndan kosmos uçurulma ulalydylan birisi bolup durýar. Biziň seretden ingliz dilinde bar bolan media materiallarymyzda iň bolmanda. Şoň üçin käwatlar men muňa öz tarapymdan dark heritage ýa-da bolmasa negativ heritage hökmünde, negativ miras hökmünde de baha berýän. Hem okutýan gündelik berýän zatlaryň içinde şulan bir meseleleň, ul meseleleň birisi. Men bir ýerde saýlan suratlaryň birisi diňe kosmosyň özüniň negativligi däldi. Kosmosy öwrenmek üçin sarp eden ýa-da bolmasa gurban eden adamlarymyzyň bardan ýatdan çykarmazlyk isleýän. Mysal üçin şu ýerde görýäňiz ýadygarlyk, ýene de bu ýadygarlygym Baykonurdan gelip çykýar. Şu ýerde bolan partlamalaryň netijesinde şo ýerde ýoğulan adamlaryň, şo ýerde wepat bolan adamlaryň köpüräm harby adamlar şolaryň atlary görkezlen ýadygarlyk. Beýle ýadygarlyklar gaty köp. Dünýäniň dürli böleklerinde hemişe de biz bir ulu riski bolan, ulu töwekkelçiligi bolan, ulu howpy bolan bir iş edenimizde adamlar tökmünde hukman soň bir tarapyndan öz aramızdan şoňa öz janyny gurban etmeli bolan adamlaryň bardygyny ýatdan çykarmaly däldigimizi bildiresim gelýär. Indi şu bölegi jemletem, bu hemmesi näme üçin biz kosmosyň mirasy bilen gyzyklanýar diýsek, aviasiýanyň mirasyny bir tarapda oýanymyzda diýen kosmosyň mirasy bilen gyzyklanýar diýsek, onda şu bir söze gaýdyp gelýär, significance, ähmiýeti ýa-da gymmatlygy ýa wajyplygy türkmen diline nähil terjime edesiňiz edip bilersiňiz, ýöne köpüň üçin düşünýär significance. Significance biziň etýän işlemimizde ähmiýetli buradyň ähmiýetiniň bolmagy iň esas söz. Näme üçin biz islendik bir ýadygarlyk öwrenýäs. Stonehenge'den başlap bilemok, orta asyrlara degişli ýa-da ýan körkesmänik Tanzaniýadaky adamlaryň ayak ýyllaryny öwrenýäs. Hemmesini ähmiýet üçin öwrenýäs. Şu günde ýaşap ýören belli bir jemgyýet üçin gyzyklygy, ähmiýeti, gymmatlygy bar. Indi şu tarapdan seredenimizde şeýle bir gyzykly argument bar. Men käbir kardeşlerim tarapyndan hem men tarapdan öňe sürilen argumentleriň birisi adamlaryň iň gymmatly döreden zatlarynyň iň gymmatlysyny seretsek, şonu ýerde diýip seretsek, o ýeriň üstünde däldi, kosmosda. Egerde şu günde iň gymmat enjam ýa-da iň şylşyrymly enjam diýip seretsek, onda Halkara Kosmos Stansiýasy iň gymmat, iň şylşyrymly enjamlaryň birisi. Ýa-da bolmasa James Webb teleskop, ýa-da bolmasa kosmosda şu gün uçup gören aparatlarymyzyň köpüsine seretsek, şo biziň pinnacle, iň ýokary derejedäki döredip bilen zatlarymyz. Gymmatlyk tarapdan seredende, onda biziň iň gymmatly mirasymyz ýeriň üstünde däldi, kosmosda diýip seretmek bir tarapdan argument öretmek mümkin. İkinci bir taraftan şu mirasın häzir kündäki wajyplygy başga bir tarapdan biziň hemmämize gyzykly. Mysal üçin şu günde bolup geçen konkurensiýa bolup geçen konkurensiýalary seretsek döwletler arasynda
hem olar belli bir bölüklerini kosmosun öz işlerine gönükdürme ulakını alıp döret. Hiç kime değişildi kosmos diyen yerimiz. Yönü ödeyelenilen o yerde hiç kil dava yok değildiği değil. Gurunsuz davalar var. Belli belli dokumentler var. Bu oradan Birleşen Milletler Uramasının seyretmeginde döredilen dokumentler. Misal için bir Outer Space Treaty ya da Daşkı Kosmos Lalaşı deyip adlandırılıyor. Şol lalaşıklar boyunca kosmosa uğradılan her bir obyekt, her bir predmet, haysi yurt uğradan olsa şu yurda değişli. Yöne olan barıp gonun yeri o yurtlara değişildi. Mesela gonun yerlerini o yurtlara değişiletsek, onda bu territorial çakmışlıklara getirilir diyen düşünce olup 70. yıllarda köpürak 80. yıllarda şunun için territoriyanın öz değişildi. Yöne predmetin öz değişildi. Yöne bu dokumentlerin göz önünde tutmadıklarının birisi şahs taraftan katnaşan gromalar, devlet hükmünde değildi. Groma hükmünde ya da olmasa kampanya hükmünde katnaşan gromalar, olur ne hili özüne alıp barmalı. Bu soruların tek köpüsüne hiç kil cevap yok. Şoň üçin bizim komitetimize giren käbir misal üçün advokatlar ya da olmasa kanunu düşünýän adamlar şollardan köpürak iş alyp barýar. Hemmäňiziň bilsiňiz ýanyk, häzirki günde şahsy kompaniýalaryň uçurýan karablarynyň sany has köpelip başlady. Hem olaryň innovasiýalar hem has döwlet derejesindäki edilen innovasiýalardan öňüne çykyp başlady. Mundan başga diýen amaýdy geçişim ýanyk kosmosyň har bir tarapdan ulanma, olum uly howplan birisini, uly aladalan birisini döret ýa şu günlerde adamda tökmünde bizim kosmosa bolan garaşlylygymyzdan has ýokary. Käbiriňiz belki esnetiňiz köpiňiz Kessler Effect dip Kessler Effect Gravity Hollywood'un düşüren kinolarynyň birisi Kessler Effect'in has tez bolup geçsin ýörkede. Hakykatda şeýle bir dawa bar, Kessler Effect eýen başlandyr diýip. Kessler Effect ýalan adamyň Kessler'in belli bir statýasyndan, artiklyndan gelip çykýa, bu haçanda kosmosda esasen ýeriň pes orbitasynda durly çakmışlıklar sebäpli kosmos kosmik aparatlarymyzyň köpüsiniň zaýa bolmagy näme getirip biler diýen teoriýa esaslanýar. Egerde şu günde biz özümiziň navigasiýamyzyň hemmesini ýitirdik, näil bolar? Egerde hemmemiziň telefonumyz nerede görkezmesini goýsa näil bolar? Misal üçin şu howplar hakyky howplar. Ol bir abstrakt 70-nji ýyllarda abstrakt howp diýip hasap edilen bolsa, şu günde hem hakyky howp öwrülen adlan berse. Ondan başga da hemmemiz görsümizden daş döwründe seretsek, interim şol nasionalistik ya da milletçilik tarapdan kosmosyň öwrenilmegi hem kolonial tarapdan öwrenilmegi interim hiç ýere gitkiden ok. Şol gatnaşan döwletler hem etýärler. Şu günde bir 77-den urak döwletiň hem özüniň milli kosmos agentlikleri var. Hersiň hem aňysyndaky motivasiýalaryna çuň seretsek, çuň tarapdan seretsek, onda köpüsinde käbirinde iň bolmanda şol hem milletçilik hem kolonial arzular görüp bilýär. Şolum esas aladalan bir. Şoň üçin şu günde biz bunu hemmesini New Space Age diýip adlandyrýas, täze kosmos asyr diýip adlandyrýas. Şoň üçin de şu bar bolan dawaly meseleleri hemmeleriň bilelikde ılalaşan bir gymmatlyklaryň esasynda çözmek isleýär. O gymmatlyklaryň birisi men kaçmaýanyk significance mirasyň gymmatlygy. Bulurdan bir gyzykly edilen işler var. Misal üçin polar regions, yerin üstünde iki sanyk polar regionlar var. Birisi Arktika, birisi Antarktika. İkisinde de döwletler interim durly böleklerini özüniň territorial dawalaryny alyp barýarlar. Ýöne şoňa seretmezden ICOMOS-yň komitetleriniň biriniň alyp baran iş sebäpli hem miras tarapdan işleyen spesialistlerin gatnaşmagy sebäpli halkara derejesinde bir näçe laşyklara gol çekmek başardy. Onun esasy bir bölekleriniň birsem şu ýerde bar bolan ýa-därlikleri, şu ýerde bar bolan gymmatlyklar bilelikde öwreneliň, bilelikde gorap saklalyň, hem bilelikde öňe alyp gideliň diýen düşünjäniň esasynda syýasy derejedäki alaşyklar baglaşmak başardy. Şämün köpüsi gerek boldy ýerlerde turizm tarapdan gelen zyan boýunça, klimatyň üýtgemegi sebäpli dörýän zyanlar boýunça, howplar boýunça miras spesialistleri syýasy alaşyklary esasy öňe gitýän, öňe alyp barýan güýç bolup çykýardylar. Egerde biz şu tarapdan seredenimizde onda kosmosa medil şeýleräk bir territoriýa gözüne getirsek, adamlaryň iň uly isleýärleriniň, iň uly arzularynyň bolup geçen ýeri hem syýasy çäklerden daşarda bolup geçen. Şoň üçin universal heritage hem adamlarda değişdi bir miras diýip hasap etsek nähili bolar. Egerde soňra şol hem adamlarda değişti olan bir mirası, sonun bütün dünya ınama da olmasa bütün dünya hormatı alıp barmak için bir argument deyip ulansak nähil olur. Indi biz solurdan köp işler alıp barýar, suwun günde hem belli bir üstünlüklerimiz bar, käbir guramalar bilen, käbir döwletler bilen işleşmäni, alaşmagyny basardyk sol urlardan. Men pikirimçe bu käbir argumentler çysymrak bolup görünse de käbirler umyt etden köpeňde düşünükli bolar diýip. Indi
başka bir tarafa soğusam, menin hemişe has, bepa. Sowmagan kan men ýatda demek sesim barýam, täze bir O, mikrofon. Eee, Deme soraglaryňyz bolsa Zoom'dan, YouTube'dan we Instagram'dan ýazyp bilersiňiz. Ondan soň Instagram'dan we YouTube'dan ýazylanlar mümkin bolsa Zoom'a geçirip berseler, onu berde monitör edýänler bar. Boldy sawal siziň hem kän bir wagtyňyzam galmady ýony. okey, okey. Soraglary wagt gerek bolsa. Men ekranım intem görünýärmi? Men hemişe eşden soralım bir. Görünýär, görünýär. Men hemişe eşden soralım bir. Näme üçin men anyk bir suratdyrdan gyklanmaly. Ya üniversitede işlemek ýa-da miras uruny işlemek, arheologi uruny işlemek. Näme üçin şol işlerden gyklanmaly? Belki ýankaýdan argumentlemem käýür şonu düşünükledendir. Ya biz mirasyň iň esasy rolüni gündelik durmuşa değişti rollerinin birisi, gündelik durmuşa getiren pedalarının birisi hökmünde şunu olmak isteýär. İkinci bir tarapdan men hemişe öňüm bir aýdypdym tasan çykyşlarynda hemişe şu dronlar bilen ýa-da bolmasa giňişlerini analiz etmek, landşaft analizleri boýunça hemişe gyzyklanýatym. Şoň üçin şu sebäplen bir näçe ýerlere gitmek başardy, bir näçe ýerlerde miras spesialistler bilen hem yerli jemgyýetler bilen durly guramalar bilen durly adamlar bilen durly ogullar bilen durly ilat bilen işlemek maňa gyzykly boldy. Şoň üçin ýene bir täze community ýa täze ilat bilen işlemeň bir ýol hökmünde seretden. Başga bir tarapdan hemişe aýatsanyň taryhy bilen gyzyklanýatym. O köpüýimizde bar o gyzyklanma çağlykdan başlap bu adamlaryň hemişe gyzyklanan zatlarynyň birisi bu hökmünde asmana uçmak iň gyzykly zatlaryň birisi edilýär. Şoň bilen bir hatarda hem space exploration, kosmosyň öwrenişem men üçin hemişe gyzykly bolan temalaryň birisi. Şoň üçin Baykonur ýanyk yerlere gidip şöýlerde biratlar öz isledýänimiz ýa-da researchimizi, ilmi işlerimizi alyp bardyk. Ýöne başga bir tarapdan seredenimizde men üçin şu bir ulanýan skilllerimiz ýa-da bolmasa başarnyklarymyzy hem kosmos üçin hem ýer üçin ulanýar. Sen bir aýtmaňyk, ine şu ýerde görýän suratlaryňyň birisi ýeriň üstünde düşürilen surat, Täjikistan daglarynda kosmosdan düşürilen surat, bir de ýerde bar bolan ýadygarlyklary kompýuterden karta geçirýär. Adamymyz öwrenýär, analiz etýär. Beýleki birisi uluna hodyň aýyň üstünde bolan suraty. Biz onam edil şowur metodologiýany ulanmak bilen edil şonu aýryp karta geçirýär, hem şoň galdyryny izini, şoň netijesini, şoň häzirki günde özüni saklaýyşyny analiz etýär. Bir tarapdan seyredenimizde miras öğrenmek hiç kili bir wagt tarapdan ya da olmasa hiç kili bir çak tarapdan hiç kili çaklendirme yok. No spatial or temporal limits. Hiç kili bir şonu çaklendirme koymak gerek kal. Diňe şu konsepsiýalar birazrak ulaklaşdyrsak, onda kosmosu medil ýeriň üstünde etýän işlerimiz kosmosu değiştirip bilýäs. İkinci bir tarapdan bu edilen işler clear path for interdisciplinarity. Interdisciplinary bolmak üçin durly ilmler bilen işleşmeň iň gyzykly ýollarynyň birisi. Kosmosta alparyan işlemizim, arheologiyada alparyan işlemizim, dürlü disiplinlerle işlemenin iň gowy ýollarynyň birisi. Geologlarla işleýäs, etnograflarla işleýäs, material sciences, material analizlerle işleýäs. Bu iň çylsugly problemlarymyzy çözmek üçin adaty bolmadyk çözgütler tapmak üçin interdisiplinariten gowy urlan birisi ýok. Şonu etmegem maňa da gyzykly. Men bilen bile şol işlerde dowam etýän kardeşlerimiz de gyzykly. Egerde mirasy bir çylsugly filosofik ideýa diýip seretsek, hem özümüziň humanities ya da olmasa sosyal bilimler taraftan etýän işlerimizi öňde gidici bir zat diýip hasap etsek, onda şunu suratlara göndermek dogry mu kady diýip pikir etdim. Indi şunu ýene de iň soňky slaýdym we başlaýdy goýan. Näme okumaly diýen soru maňa iň köp berilen sorulardan birisi ýaşlar tarapyndan maňa şonu düşündirmek köplen jaňsatdy. Men pikirimçe şuň görkeden materiallarymyň köpüsi men gündelik etýän işlemiň iň esas bölegi däl. Men okan urlamyň hiç birisi şulu zatlarlyň gyzyklan diýip meni taýýarlanyp şoňa. Şoň üçin bir tarapdan berjek maslahatym esasam ýaşlar üçin moving away from degree specific pathway. Egerde bir zat okasam men hökman bir işgär bolup çykaryn diýip pikir etýän bolsaňyz, o zatlardan birazjyk daşlasyň, durmuşy öýle däl, köplenç durmuş başgarak. Hem öýdüp okamaň adam kän gyzykly zat däl men pikirimçe. Okan özüňde gyzykly zatlar okan, ondan soň şonu başga urlara alyp adam çalsyň. Şu az gyzykly bolar. Ondan başga da humanities ya da social sciences şoň gymmatlygyny düşündirmek isleýän. Sebäbi köp ýaşlar köplen şowur belli bilinýän urlar boýunça okujak bolar. Meni hem näsini gerek biznes okujak diýen ýaşlar bilen dawet etden. Hem çin biznes okumaly, näme netijesi, näme gazanjak bolýan şoň üstünden. Sebäbi onu belki bir tarapdan ýaş wagtyny düşünmek, ikinji bir tarapdan ýene atalaryň basyşy olan bir meselelerin birisi bolmagy mümkin.
Humanities okumak, ılımı tarapdan seyredenimizde gatı gızıklığı atılan bir hem cemiyeti beren peydamızın en goğu yerlerinin birisine seyretse, onda köpünçü humanities disipline değişli adatlar deyip asa etmek mümkün. Bu dine men fikrimce bu urdan yazılan kitaplar köp belki de şu adatlardan ilk tıklansanız. Onun sonra käbir ýagdaýlarda, ene misal üçin bizim kosmos öwrenmek boýunça etýän işlemimiz, men pikirimçe bu humanities bilen hard sciences, hakyky ilimler bir-birine, hakyky ilimler, teknik ilimler bir-biri bilen baglanşdyrmak üçin iň gyzykly ýerleriň birisi şu urdan etýän işlemimiz bolup görünýär men üçin. Yani iň esaslar özüňiz üçin gyzykly okan, egerde siz üçin kosmos gyzykly bolsa, kosmos okan, egerde çyndan medisina gyzykly bolsa ýa-da bolmasa adwokat bolmak gyzykly bolsa, onda ol urdan okan görünsün. Ýöne bugünkü görkezjek bolan atlaryň bir bölegi käwatlar standart bolmadyk işlerem etmeli bolýar. Haýsy burdan okanmyzda ýa-da haýsy burda işleýänmizde seretmezden. Men şoň bilen saklanjak bolan belki soň slaýdlary düşündirmek hasan zat däl, eger bu urdan gyzyklanýan adamlar bolsa, men ýene-de gürrüň edip bilen olaryň aresinlikde. Ýöpa, sag ol köpkö. Köp sağ ol Doktor Joraif beren gydykly gurulmaň üçin geçen tapar men geçen tapar arkeologiýa bardy, gurulmaň yerin astyndaky we üstündäki zatlar bardy. Bu bolsa yerin üstünden asmana çykypsyň. Inniki temaň näme arada bolar? Görelen. Köp sağ ol. Sağ ol çıkışyňyz üçin. Inni berde soru ber biler. Eger soruňyz bolsa şu mikrofona gelseňiz, soň bir ýerde kamera bolmaly. Soraýany görkezmek üçin mikrofona gelmeli. Bir munçuk garaş. Biziň kameramy ýerdeki? Question kamera. Hayır, işleyen şu an. Birinci bilen köp tawaryň. Taşrak tut, taşrak. Men neme soramak istedim? Şu astronomi ilmini geçmişden bäri öwrenip gelýän makalalar, ilmi adamlar, o hakda ýazylan makalalar zatlaram siziň nemäňizde girýärmi? Orumyza olardan nemedenleriniz barmy diýjek bolany, ýa-ni intangible bolup gitýärmi ýa tangible bolup gitýärmi? Şu hakda biraz batýar. Tangible görünüşde o gat go soru. Aka almyt nemäniň indestilerdem goýslan. Tangible heritage görünüşsiz material mirasymyzyň bir bölegi gaty go soralan ýersi. Misal üçin men merde köp bilişledim, gadim merde köp dostlarymyzyň bilýänik. Gadim merde iň gyzykly zatlaryň birisi şu ýerde ilim tarapdan edilen işler orta asyrlarda esasanam. Misal üçin Omar Hayyamyň obserwatoriýalarynyň bir şu ýerde ýerleşýär diýip hasap etýäs. Ýöneňe seretmezden edil ýerleşen nokotny temin bilemizok. Ya da bolmasa Samarkandda bar bolan obserwatoriýa hemmämiz üçin Ulugbegiň obserwatoriýasy hemmämiz üçin gyzykly zatlaryň birisi. Köp bilen simbol hökmünde soň suratlanan ýerde astronomiýanyň öwrenişiniň taryhyna seretsek, onda iň uly obserwatoriýaň saklan kalan obserwatoriýalaryň birisi diýip hasap edilýär. Geçen ayım del 3 hepde mundan öň misal üçin Paris obserwatoriýasynda kärdeşlerim bilen şoýerik gitdik. Paris'in obserwatoriýasy eger köpüňiziň bilsiňiz anyk häzirki günde biz Greenwich diýip bilinýän Londonda ýerleşen koordinat sistema, soň esasynda öwredilen koordinat sistemany ulanýan bolsak, şu döwürlerde olum ýene-de bir dawalan birisi, tarihte bolup geçen dawalan birisi, Paris'in özüniň koordinat sistemasy bar. Paris obserwatoriýasynyň üstünden döredilen edil Greenwich mendes Greenwich'ten ýetiş kapaly ýok. Şu üçüne ýerde deňeşdirdik, bir tarapdan çuňur arkeologiýa, orta asyrlarda bolup geçen arkeologiýa, Merwde ýa-da bolmasa Samarkandda etýän işlemine seretsek. Başga bir tarapdan 18-17-nji asyryň taryhyna seretsek, olum bir mirasyň bir bölegi, ýöne ýer gazyp arkeologiýa hökmünde işlem nokta, ýöne miras obýektleri hökmünde işler. Bulurlardan ýazylan işler köp, men öýdärden däl, men ýazýan zatlar mintekali taýýar däl, ýöne bir azrakdan taýýar bolar, umyt etden soň üçin bir tarapdan iş müýtgetmek isleýär. Ýöne bulurlardan ýazylan zatlar köp. Esasanam asmanyň öwrenişi ýa-da kosmosyň öwrenişi barada ýazylan tematik studies diýäs biz oňa. Şol urdan alınıp barlayan tematik isleýädýänler köp. Men käbirlerini paýlaşyp bilen soňluça hem ýanky görkezden kitaplarymyň şolary bir tarapdan değişik kitaplarning birisi. Soň üçin bul urdan edilen işler köp. Diňe men tarapdan da men kardeşlerim tarapyndan edilen işler köp. Köp sağ ol. Gaýsy bir soru bar nemede Ben şonda etdirim size. Yo, gaty gyzykly soru. Mirasyň haýsy elementleriň jemgyýet üçin wajyp, haýsynyň wajyp däldigini kim kesgitleýär ýa-da nädip kesgitleýär? Gaty gyzykly soru. Garaş, men işdi oýan, sen öz soruňy özüň sorasyn.
Baştan Bolýar. Gatı kızıklı soru. Kim kesitliyor? Cemiyet kesitliyor. Misal üçün yan kaydışmayanık durlu cemiyetin durlu grup toparlar bilen işleştiysek onda şu toparlar kesitliyor. Köplen yerli ilat kesitliyor. Bizim disiplinamızda bizim okuzuşumuz, öz studentlarımız okuzuşumuz, men okuzuşumuz misal üçün hiç bir formula esaslanın çözüt yok. Miras tarap seylerimizde. Eğer de siz misal üçün şu günkü Zoom'a katnaşan topar ya da şu günkü Chicago'da yığınanan adamların toparı bilelikte alalaşıp näme de bolsa bir dady özler üçün gymmatly hem wajyp diýip hasap etýän bolsa, onda spesialistler ökmünde biz şoň bilen, şol guramalar bilen, şol toparlar bilen işleşmäge borçluyuz. Ya biziň disiplinamyzyň şeyleri framework setting documents diýip aýtdym. Ýa-ni başda e-commerce'yň iň esasy dokumentleriniň birisi Bura charty misal üçin. Bura charty diýenimizde bu gymmatlygy esaslanan miras düşünjesini döreden charterlaryň birisi. Bura diýmegi bilen bura ýadygarlygy hiç bir gyzykly ýadygarlyk däl, gyzykly ýani başga bir tarapdan gyzykly. Şahtalaryň ýa-da bolmasa şahtyorlaryň ýaşan bir bölegi. Ýürüýte şoň adyny saýlamak üçin spesialistler Australiýada gidip şeýle raýonda duşýarlar, arkeologiýa tarapdan gyzykly däl diýip hasap edilen raýonda duşýarlar. Hemem şo ýeriň ilatyny gyzykly diýip hasap etýän adyny ýadygarlyk hökmünde bellemege özlerine maksat edip koyarlar. Şoň üçin cemiyet öňüne nämen dogry diýip hasap etse, interest groups ýa-da bolmasa stakeholders diýen bir düşünje bar. Bizde stakeholder diýmegem şoňa iýetçilik görkezýän bir islendik bir adam. Eger şolar nämen gyzykly diýip, nämen wajyp diýip hasap etseler, onda biz şol urdan köplençe işlemeli bolýas, işleýäs. Onu seyretmezden ýa-ni kaýçymanak negative heritage ýa-da dark heritage o taraplarym bar. Käbir zatlar gurrunsyz adamlaryň özüniň miras diýip hasap etýän zatlary hemmeler üçin gowdat däldir belki de Amerika'da yerleşýäňiz, o ýerde bolýan şu günde bolup geçýän syýasy gurunlary seretseňiz, bu zatlar gaty gowy düşnükli. Ýöne onu seretmezden biz olar bilen hem köplenç engage etmeli bolýas. Ýa şolaryň mirasyny bölegi şo bolsa, onu düşünmek, şo mirasyň näme üçin gymmatlygyny düşünmek, belki de biziň şu günkü jemgyýetde bar bolan käbir gyn meselelerini çözmäge kömek eder diýen düşünje var. Filosofiya tarapyndan seredenimizde bu has şuň aňyrdan gelýän debat bulurdan diskussiýalar has şuň ýene de o arada bir belki aýratyn gurun bermelidirin belki bir. Okey. Köp sağ olun. Indi şu temada 1970-nji ýylda corporation döwletler ulalaşyp bipolar döwletde o bipolar bir dünýä wada o bir iki ulu döwlet ulalaşsa aňyrky döwletleriň bir-birle ulalaşýarlar. Siziň şonki etjek bolýanlar ýa Marsyň kolonizasiýasyna seredeňizde indi multipolar dünýä diýilýär-de bile işleşiklik nähili öňkäwere ýa-da indi mümkünmü şol hatam şu space temasyny? Gurrunsyz yaman bulam gatgow soru mümkin bir tarapdan. Misal üçin ýöne biziň özümiziň nähili şol soraga barşymyz, nähili approach edişimiz olam wajyp zatlaryň birisi. Misal üçin biz e-commerce hökmünde neutral gurama hökmünde şulardan işläp başlanymyzda hem dünýäde ýerde Space Agency, Kosmos agentligi bar döwlet bolsa, şolaryň hemmesini ýüz tutmagy planlaşdyrdyk. Şoňlan bir hatarda biziň komitetimizde agda bolan adamlar hemme kontinentlerden gelip çykýarlar. Özümiz käwat gerek bolan wagt ýürüýtek gözläp haýyş eden wagtymdan boldy. Kardeşlerimizden sizin goşulun şol balansy görkezmek üçin. Başga bir tarapdan seretseňiz, men ýa-ni bir ýerini prezident saýlamaklaryň bulun bir go indikatorlaryň birisini kady pikir etdende, şo görkezmek üçin hiç bir ulu döwleti degişli bolmadyk bir adam saýlamak, olam şoň bir indikatorlaryň birisi. Gurrunsyz, egerde 3 ýyl şundan öňe seretsek, Ukraina ortadan çözmegden öňkü döwre seretsek, onda şulardan işlemek gurrunsyz ansadyrakdy. Häzir gurrunsyz gynlaşdy. Kosmosyň öwrenişine seretsem edil şonýanyk, özleşdirilişine, peýdalanyşyna seretsem edil şonýanyk, 2 ýyl mundan öň bulardan işlemek has ansadyrakdy. Ýöne ýan gaýtşmanyk Arktik hem Antarktikada bolan zatlara seretsek, o ýerdäki dawalary seretsek, eger köpüňiziň ýadyňyza düşýändir, suwun aşagyna gidip baýdak dikip başladylar da adetler käbir döwleti. Şol zatlara seretsek, onda miras tarapdan öňe gitmek, miras bilen üstü bilen şu meselelere çözmäge çalışmak iň peýdaly urlaryň bir stili pasap edilýär. Diňe meň pikirim däl, biziň käne guramalar adamlaryň üst bermeginiň sebäpleriniň biri şonun gelip çykýar. Şoň üçin belki göreriz. Biz elimizden gelen ne ders? Gurrunsyz gynçylyk bolmagy mümkin. Ýöne biz elimizden gelen ne ders? Köp sağ olun. Indi YouTube'dan bir soru gelipdir. Space junk'y recycle etme mümkinçiligi barmy? Araşdyrma. There are a lot of precious material body'e, gymmatly materiallar bar. Şonu alyp täzeden ulanma ähtimali ýa mümkinçiligi barmy?
Görünsüz yine de gatık soru gımmatlı materyallarından başka käwirleri splavlar diýäsler ýa-da metallardan mysal üçin taýarlanan käwir materiallary ikinji ýedek şo materiallar taýarlama käwirlerde mümkinçiligim ýok. Mysal üçin 70-nji 80-nji 90-njy ýyllarda öwredilen käwir materiallar käwir elementlerini gaýtadan döretmäge de kapasitemiz ýitdi käwirlerde turly sebäpler bar. Şoň üçin peýdalanmak gaty gyzykly bolar. Ýani peýdalanmak şansymyz gaty kiçi, belki geljekde mümkin bolmagy mümkin. Indi Space Junk hökmünde şonu ayırmak mümkinçiligimiz nähil diýsek, onda şol oradan bir iki tane gyzykly temalar, iki tane gyzykly alınıp barilen proyektler var. Birisi Japanese Space Agency, Japonyanyň kosmos agentliginiň alyp barýan işleriniň birisi. Şu ýakynda belki täzeplerde görünmegi mümkin. Yakından surat düşürmeyen başardılar da ön taşlanan raketanyň bir bölümini yakından surat düşürmeyen başardılar. Şimdi biz bu arada pikir edenimizde, has fizika taraftan seyredenimizde has çılçırmırak, gravity kinoda kanık değil, has çılçırmırak seyahat tizlikler, zatların hareket edişi, hem orbitanın giýinligi, gatkıyın, teknik taraftan gatkıyın meselelerin birine uğruyor. Eğer de şoları tutup alıp yere dolandırmak istersek, ol gatkıyın olma mümkün. Yöne deorbiting diýende yere gaýtadan getirmek, hem de yan kutorondan soň galan materiallar öwrenmek, ulanmak mümkinçiligimiz var. Ulanmakdan hem beter öwrenmek mümkinçiligimiz has wajyp. Mysal üçin birinji uly Space Station, kosmos ýerleşen stansiýa, uly stansiýalar seretsek, Mir stansiýasy köpüňiň ýadynızdadyr 90-njy ýyllarda, 90-njy ýyllarda okeanyň ortasynda graveyard diyen bir düşünce var. İň uzak yer Ýoş okeanda şo ýerge gelip düşýär. Köpürak şo ýerleriň ýakynyna gondurlanýar. Yani biz o arada hiç kim informasiýamyz ýok diýen, yani hiç kim şonu tapmadam, öwrenmedem. Bu näme üçin gyzykly? Materiallara kosmosyň nähil täsir etdiğini öwrenmek bizim geljekde kosmosa gitmegimiz üçin iň gyzykly sorularyň birisi. Micrometeoritelerden, mikrometeoritlerden başlap kosmik radiation, kosmosdaky bargyn radiasiýanyň etdiğin täsiri materiallara iň çylçyrymly sorularyň birisi, iň öwrenmegi wajyp sorularyň birisi. Şoň üçin gaýtadan ulanmakdan beter nähil kosmosyň täsir etdiğini bilmek, hem boşatmak, daşgary bitan boşatmak hem üçin gyzykly. Yine bursaklamaydı. Daşgar gitan boşatmağın diňe bir teknik tarapdan da Alyan Kaysman Kepler efekt hava gurrumsuz teknik çözülümüne atılan birisi. Onun başka arası asman bolmagy, gecelerine yıldız görmeň öýdi. Biziň medeniýetimizde, adam zatyň medeniýetinde, biziň medeniýetimizde diýende iň gymmatly atılan birisi. Egerde Space Junk'tan doldurup şonu görmägini peseltsek, olam uly zyanlyň birisi bolardy. Men käwir Space Junk'da active satellite'laryň geçişini surat düşürmäni başardım. Diňe men däl, başgalarını düşürýärler. Toýuz arası asmanymız astroturizm ýa-da bolmasa daş yerlere gidip arası asmany görmeň özü turizmiň bir bölüni öwrüldi ýeriň üstünde şu günkü günde. Problemanyň nähil çuňlugyna şu tarapdan seredip bilersiňiz de, şoň üçin hem gyzykly. Özümiz duýuşymyz üçin, well-being, özümizi gowy duýuşymyz üçin hem gyzykly bolar. Nimen dinläp oturanlara bir ýatydyn. Doktor Çary maşgalatynyň taýry sebäpli gelip bilmedi. Maşgala sebäpli. Şoň üçin biz muny uzadýas. Mundan soň çykyş tasa bardy. Eger doktor Çaryň çykyşyna garaşýan bolsaňyz, ony soňky günlerde biz size ýetirirler nesip bolsa, ony biziň hataplamyz follow etleňiz. Ştaýda soraw var diýipdiler. Örümçük. Mikrofonu ulanman, telefon mikrofonundan alay. Aytdı. Okay. Yeni test edip görelim. Yorak. Ha. Assalamu alaikum. Bayram Annanurov Arkansas. Bundan gülüşeyin. Men sormam yazdım. Uzunrak sebebi. Eden işlerinizin meyveler hakda görün berseniz, mesela advokasi edenler var diýdiňiz. Bularyň çıkaran kanun däldi, kanun bolmaýan şunda guideline emele getirdiler be şoň ýaly zat, mesela şu iş plança edilmeli, şu iş plança edilmeli hakda. Ya da mesela şu kartany çizdiňiz, bu umuman kartograflaryň işi. Siziň täsiriniz näme şoň ýaly işlerde? Hani mesela bir inženýer bir zat edýär, siz goşulyp hani onun işine näli täsir edýäňiz, şonu sorajak bolam. Şu ýazan soramam şoň ýaly. Sadece olun. Çok sağ olun. Hava sorum gördüm, bayram haber berdim gördüm hava. Advocacy, gatı gyzykly soru, advocacy uğruna etdiğin işlemizin peýdasyna seretsek, onda
guideline setting documents bulurdanım işler alıp barıyaz. Her günde tayarlap yiyoruz dokumentlerimizi. Kagirlerin çıkmak için köp vaat alıyaz. Yani international community hükmünde işleme köpeğiniz biliyantınız en iyi international organizasyon. İslendik bir halkara grubu hükmünde işlemen gördü. Köp vaat alıyaz. İslen dokumentimiz, İslen vaatımız derhal çıkarıp biliyemiz yoktu. Köpleniz konsultasyon için, maslahat etmek için garasmalı oluyoruz. Onu seyretmezden kagir kadının kıyıskacık üstünlüklerimiz var. Misal için men özümün yankısı komitetimin esasında men Apollo 11'in Apollo 11'in ayın üstüne gonan bölüğünü hopasında duran ýa-da hökmünde şeýle bir gurumy var, World Monument Fund dip, US'de yerleşen, ýa da Amerikada yerleşen bütün dünya ýa-da fondu. Şolanyň World Monument Fund Watch dip bir spisa var. Hopasında yerleşen ýa-da spisa. Olar diňe ýeriň üstündäki ýa-da kabul etdiler. Bundan bir iki ayın birinci gerek şu Apollo 11'in Apollo 11'in go'nun yerini men şonu hopasında yerleşen ýa-da deyip registrasiya etmek için dokumentlerini doldurup tapşırdım. Advocacy için etýän işlemi şoň bilen baglanşdyryp biler. Ondan başga da yerin üstünde yerleşen käbir teleskoplar häzir klimatyň üýtgemi ulanmazlygy sebäpli zýanda galan köp instrumentlerin birisi. Olar üçin men guramamyň içindäki adamlar günde iş etýärler. Günde nirýem bolsa bir ýere gelýärler, günde nirýem bolsa bir ýere, nirde bolsa bir ýere çykyş etýärler. Ondan başga da şu ýakynda mysal üçin siz eşitdiňiz, частный hususy kompaniýalaryň käbiri adam galyndylaryny, ýoğulan adamlaryň galyndylaryny aýa uçurmak üçin kommersiýa tarapdan bir servis götürüläp başladylar. Ol aparat aýa barıp gitmedi. Zaýalandy, hem ýere gaýdyp geldi, gaçty. Ýöne oňa seretmezden aýy meden tarapdan hemmeler üçin gyzykly bolan, hemmeler üçin wajyp bolan bir bölegi adamlar galyndylar bilen zäherlemek, contamination etmek dogrumy diýen bir düşünje var. Şurdan men komitetimde işleyen komitetimin agza bolup duran köp alymlar ulgo media kampanya etdiler, çykyş etdiler. Näme üçin şol atlar ýalňyş, näme üçin bir şeýle etmeli däl. Näme üçin esasanam ýerde ýaşaýan jemgyýetlerin ýan kaýdyşmagyna durly jemgyýetlerin, şoňdan bir hatda biziň ýana adamlaryň aýa bolan garaýşyny zäherlemesligi üçin şol atlar uratmagyň gowy däldigi barada köp pikir etdiler. Köp görün etdiler. Indi şu birinci soru, ýöne şunu men beýleki bilen okay, I'll come back to that. Kartografiýa barada gurun edenimizde onda bu men başga etýän işlemiň bir bölegi. Men UCL'de Digital Heritage Lab ýa-da digital näme diýsem, kompýuterli mirasyň, kompýuterle edilen mirasyň laboratoriýasyny döretdim. Şoň esasında kartografiýa boýunça etýän işlemimiz ol transdisciplinary, daha interdisciplinary diýem aýdym yok, transdisciplinary. Şeýle men käbir etýän atlam geodezistlerin ýa-da geograflaryň etýän işler bilen deň ýeriň üstünde kartalar etmek üçin esasen biziň regionumyza gaýdyp geldik. Mysal üçin Merkez Aziýaga gaýdyp geldik. Onda olurda hem geçmişdäki kartalar hem şu gündäki kartalar etmek üçin etýän işlemimiz, döretmek üçin etýän işlemimiz gaty köp. Turizmden başlap yerli işgärleri okutmak, koordinat sistemalaryny alaşdyrmak, biri bilen SSR döwründen galan kartalary digitize etmek ýa-da bolmasa sifrawy görünüşe geçirmek üçin etýän işlemimiz gaty köp. Gündelik işimiziň bir bölegi men ulu komandam bar ýerde UCL'de yerleşen şolaň gündelik etýän işlemimiziň bir bölegi diýip aýdyp bilen. Olurdan gyzykly bolsa aýratyn gurun etsek, burun görkezlerim gaty gyzykly olurdan etýän işlemimiz. Soňky soru gaýsy Aşgabatdan dinleýijilerimiz soraýa. Aýa näme üçin barmak kynlaşdy? Näme üçin täzeden barp bolanok diýip soraýarlar sizden. Ýene de gowy soru. Indi ýanky bilen baglanşdyrsak, mysal üçin näme üçin advocacy hukmunda Apollo 11'in gonan ýerini ýa-da Luna Hod'un gonan ýerini goramak bize gerek diýsem, şeýle şolaryň gonan ýeri teknik tarapdan iň ansat gonan ýerlerden birisi. Şeýle 70-nji ýyllarda, 80-nji ýyllarda, 60-njy ýyllarda biziň teknik mümkinçiliklerimiz häzir günlendiňde, şoň üçin hem iň ýakyn trajektoriýalar saýlanýar. Öýde bilmegen biziň adamlar hukmunda ýiberen aparatlarymyzyň köpüsi iň howply ýerlerde ýerleşýär diýmek mümkin. Täze gitjek bolan guramalarym şo ýerlere gonmak isterler diýen pikir bar. Muň üçin bir näçe dokumentler bar, bir näçe alaşyklar bar. Häzir günde de dowam etýän alaşyklar bar. Mysal üçin Artemis Accords Amerika tarapyndan, Birleşik Ştatlar tarapyndan öňe sürülen gyzyklanıp görseňiz, şu günlerde adam täzelikleri köp ýerli abudatlar barada. Aýa barmak gynlaşan nokta biziň adamlar tökmünde aspirationymyz üýtgedi. Adamlar tökmünde biziň islerlerimiz üýtgedi. 60-njy ýyllarda, 70-nji ýyllarda mysal üçin Apollo programmasy uçan wagty dünýäde bar bolan mikroschemalaryň ýa-da çiplerin
60%'ın gowragy diňe bir program üçin ulanýar. Şu kompýuterden informasiýany analiz etmek iň ýokary derejesinde ulanan bolsa, bugünkü günde şol trajektoriýalary taýýarlamak üçin ulanjak kompýuterler gaty herimizde bar diýen ýany. Şonuň üçin barmaň öz gynlaşanok, ýöne bize zerurlugy şonuň üýtgedi. Indi häzir zerurlugy artyp başlady. Esasen aýyň aňyr tarapyna ýa-da garanky tarapyna gonmak. Mysal üçin Luna 25 Russiýanyň programmasy üstünlüksiz bolup geçti. Ondan sonra India'nın programması üstünlüklü. Kıtayın programması şu günlerde her iwer dur, her videolarını görüp bilersiniz online. Gynlaşan nokta bizim pikirlerimiz ay nähil ulanmaly diýen pikirlerimiz üýtgedi. Eger diňken diňe aya gonup belli bir material alıp ýa-da gaýdyp gelmek diýse, onu etmek şuňa mümkin. Ýöne aýyň gyn böleklerine baryp gonmak, hem şonu geljekde kosmosy onu nima hareket etmek için bazı hükümdarlar aser etsek, onda teknik tarapdan hem gyn bir tarapdan, ikinci bir tarapdan hem ulu döwletlerin köpüsi üçin 60-njy ýyllardaky bolşanak ideologik tarapdan gymmatlygy ýok. Başka kommersiýa tarapdan, ekonomik tarapdan gymmatlygy bar. Şonuň üçin birazrak tutuş framework'ymyzyň özü birazcık ütbeşikrak. Ýöne barmak kynlaşmak, barmak ansat, barmak inte mümkin. Üstesinde çaşyn kompaniýalaryň ýa-da husus kompaniýalaryň soňky döwürde eden işlerine ser etsek, onda husus kompaniýalar üçin mümkin häzir günde. Bolu köp sawal gaýsy seň türkmen dilinäki ustadlygyňam biri bellep geçipdir YouTube'da gowurlaýanyňy gaty köp sawal gaýdýar size geleňiz üçin sagaman taýryňyza gowuşup indiki tasalamlaryň birine garaşa soralaryňyz üçin hem köp sawal gelmäňiz. Onu Çok sağ näçe olun. Men hemişe ýeterli egerde kosmosy sonra bolsaýany aýdyp bilersiňiz. Men dinläp bildiğimden dinlärim şunu. Düşnükli. Bolýa soralaryňyz bolsa garaşar. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.